Ýene bir san akylly garny dok eýni gül ýüpekli bir ildeşimiz çykdy. Kommentariý ýazan. Şoňa hem jogap berin. Inşallah şu internet hemişelik ýapsalar gaty gowy boljak. Internet zaten ýapyk. Zaten görüp bilmeýäňiz internetde. Girip bilmeýäňiz ýok internet. Ýurtuň içinde mesela wideolarymda internet ýok dep aýdan wagtym kommentariýa ýazýarlar. Bar-a diýýär, görüşýäs diýýär, imoda gürleşýäs ýa-da TikToka girip wideo izleýäs diýýäs diýýärler. Ýöne o siziň aýdan internetiňiz internet däl o. O internet demek başga bir zat. Internet, ýani YouTube'a girip, Google'a girip bilgi alyp, ýani internet bilgi alynýan ýer aslynda. Youtube'a girip bilseň, isleýän zadyňy görüp, isleýän zady okap, meselem sesli kitaplar bar, şulary diňläp bilseň, halaýan kitapyňy ýa-da Google'a girip bir zat, meselem, bir zadyň baş harpyny ýazsaň boldy, hemme zat orta çykýar, görkezýär, näme isledigiňi orada görüp, bilgi alyp bilýär. Ana oňa internet diýilýär. Ýöne ýurduň içindäkileriň düşünjesi farkly. Bar internet, Google'da näme, imo-a girip gürleşýärse, Olar şuny internet dep düşünýärler. Bu internet däl ol. O siziň düşünýän internetiňiz bombaşga zat ol. Ony ýapsalar näme boljak, ýapmasalar näme boljak? Zaten ýapyk o internet diýen zat ýok Türkmenistanyň içinde. Ony boýnuňyza alyň. Ýöne gidip Wi-Fi-a her aý pul töleýäňiz. Ýöne gidip soramaýaňyz. Näme üçin bizeriň internetimiz çekmeýär? Näme üçin pul töleýäs? Näme üçin pul alýaňyz, ýöne internetimiz kysytly dep aýtmaýaňyz, soramaýaňyz. Sadece Imoda gürleşseňiz boldy ýa-da ýaňky aýdyşym ýaly TikToka girip wideo izleseňiz, ene şu siziň üçin internet bolýar. Ene gynansakda o internet däl.